Lewap welaýatyna magsus bolan adaty bir owanyň kesbi, uluhujulukly bir gatly ýaşaýyş saýlary, ýazyň gelmegi bilen gök öwsüp duran ekin meýdanlary, tut agaçlary, mal garaly hujuluklar, Türkmenabadyň etiginde ýerleşen birden kanal atlandyrylan bu daça uçastygynda göräýmäge durmuş öz asuda akymynda dowam edýär. Emma bir hepdeden gowrak wagt bäri bu owanyň ýaşaýjylarynyň bir ynjylyk durmuşy tamamlanyp, olaryň öz sözlerinden çen tutulsa, ýaşaýjylar üçin aljyraňly, gowgaly döwürler başlandy. Yerli resmiler owanyň arasyndan geçen ýoluň täzeden oňaryljakdygyny öňe sürüp, Sewitdäki millikleri bilen bilelikde jaýlaryň hem ýykyljakdygyny aýdypdyrlar. Yerli hujuluklar muňa garşy çykyp, özleriniň ýyllar boýy ýetişdiren bag wagtçylarynyň uly azap bilen galdyran jaýlarynyň ýumrulmazlygyny haýys edip, yerli resmilere ýüz tutandyklaryny aýdýarlar. Bizler Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjylary, Berzen kanal pasyologunda ýaşaýmyz. Yol düşmeli sebäpli bizleriň jaýlary ýykmaly diýip duran yerli hekimlere, yerli veliahtlara karşı ettik. Fakat hiç kanday netije yok. Yerli maskalalar oňaryljak diýilen ýoluň ýaşaýyş jaýlaryndan 10 metr uzaklykda ýerleşýändigini, oňa hiç gili päsgelçilik döretmeýändiklerini hem gyzyp gurrun berýärler. Şu jaýlar daraklar neçe ýylyň dowamında şu daraklar ekildi, ekdik. Indi bolsa darakam näme diýsek 100 metr, 120 metr ýerdeki jaýlar ýyktyryp duran ýol geçmeli sebäpli bize bilemiz ýok. Ýöne traktor saljak diýip duran näme etmelisin bilemiz ýok. Häkimlerge söz etsegim ýykmaly diýip duran gazagam kapyp gitdiler. Berden kanal tewitiniň ýaşaýjylary, adamlaryň emlägi, ykbaly bir ýoly bagly bolman, eýtim tersine köçäniň yerli raýatlaryň bähwitleri göz öňünde tutulup çekilmelidigine aýdýarlar. Yıkılmalı jaýlaryň berişi. Şunu hemen neçe jaýlar var? 60-65 tane jaý var. Yola düşecek oldu. Yerli häkimliň resmileri jaýlary ýykylan halatynda oturumly ilata ýaşamy üçin täze ýerleriň berilip berilmejekdigi barada hem hiç zat aýtman. Diňe jaýlaryň ýakyn wagtda buldozer bilen ýeri bilen deň ediljekdigini aýdypdyrlar. Ýaşaýjylaryň sözlerinden çen tutulsa, raýatlaryň aladasyny etmeli resmiler olaryň meselelerini gulak hem asmalydyr öýtmeýärler. Inede 4 çağanyň eýnesi öz perzendini elinde tutup, jaýlary ýumrulsa başga gideri ýeriniň ýokdugyny ahmar bilen gurrun berýär. Bizler hökümet ýol başçylaryna ýüz tuttuk. Ýol başçylardan hem hiç kanaka derek ýok. Netije ýok. Ýöne ýykmaly dep durupdylar. Biziň başga ýaşamaga ýerimiz ýok, gitmege de, jaýymyz hem ýok. Birden kanalyň başga bir gartasyň ýaşaýjysy bu ýaşlary ýetip, şu azaplar bilen ýüzbe-ýüz bolup, ejir çekmäge mejbur bolýandygyny arman bilen gurrun berýär. Ine ýoluň elligi, nähili tras bolsa da mana geçirip bolýar. Biziň ýaşaýyş jaýymyz mana o daşda näçe şu hazır ýaşaýyş jaýymyzda 20 metr var, şol ýykmasalar boldy. Biz şu ýerden bu aýlap ýaşaýyş jaýda men aýlap geçirenden bolar. Şunu hökümetden haýyş. Bizim ýaşaýyş jaýymyzda bu ýaşdan soň biz jaý kurmaga biziň ýagdaýymyz ýok.